Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Hepdäniň jemi bilen efirde men ýogşan Annurwan. Bu hepdäniň esas temalary şol sany Azatlygyň web saýtyny iň köp dinleýiji, okudy çeken gepleşiklerimiz, makalalarymyz, söhbetdeşliklerimiz Türkmenistanyň mobil internetiň petiklenmegi, line sosial ulgamynyň işlemezligi, Türkmenistanyň newti gaýtadan işleýän zawodda bolan partlama we Türkmen prezidentiniň doglan gün dawaralary bilen bagly boldy. Bu hepde en köp görülen videolarymyz Özbegistanyň prezidenti Islom Kerimowyň Daşkentde geçen sammitden tansy. Gazak raýatynyň öz zaýyny goraýşy barada taýýarlanan video reportajlar boldy. Şeýle-de bu hepde Azatlygyň line sosial ulgamynyň işlemezliginiň Türkmenistanlylara ýetiren täsiri, prezident Berdimuhammedowyň doglan güni münasibetli açan forumlaryny köp tesvir ýazyldy. Türkmenistanyň internetiň hayal hem bolsa durmuş serwerligini ögürlüp barýanyny gaýdylýar. Ýogsa bolmasa onuň hayallygy, bahasynyň gymmatlygy barada zeýrençli sözler hem esdilýär. Emma internetiň kesilmegi ilatda hususan ýaşlarda olarken görülmedik nägilelik görýär diýip synçylar aýdýarlar. Bu şu hepdäniň başynda mobil telefonlar arkaly internete girmek mümkinçiligi kesilende de şeýle boldy. Kardeşim tekranyň bu aradaky maglumatyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. Türkmenistanda ilaty mobil internet bilen üpçünedýän iki sany internet prowaideri var. Olaryň biri döwlet eýçiligindäki Altynasır beýlekisi Ortaýyň Türkmenistanyňky MTS kompaniýasydyr. Bu kompaniýalary internet bilen üpçünedýän esasy edara bolsa, Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki Türkmen Telekom kärhanasydyr. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň aýtmaklaryna görä, şenbe güni ir täherden bäri agdalan iki kompaniýanyň hödürleýän mobil hyzmatlaryna da internetiň elýeterlidigini alamatlandyrýan antennalar görünýär. Emma bu internet hyzmatyndan günüň dowamında hiç ýyly peýdalanyp bolmaýar. MTS kompaniýasynyň müşteri hyzmatlary bölüminiň jogapkär resmileri Azatlyk radiosyna beren maglumatynda tutuş Türkmenistanyň çäğinde mobil internet hyzmatlarynyň öçürilendigini tasdiklap, onuň näme sebäpden kesilenini we haçan işläp başlajakdygy barada özlerine takyk maglumatyň ýokdugyny aýtdylar. Altynasır kompaniýasynyň merkezi edarasynyň jogapkär resmileri bolsa, internetiň kesilmeginiň sebäbi barada anyk maglumat bermekden saklanyp, häzirki wagtda internetiň işleýändigini ýöne onuň tizliginiň öňküsünden haýyrlandygyny bellediler. Ýeri gelenini aýtsak, 25-nji iýundan bäri dowam edýän bu bökdönçlikleriň sebäbi, onuň haçan eçenli dowam etjekdigi barada müşterilere maglumat berilýän bildirişleri ne MTS-iň ne de Altynasyryň merkezi ofislerinde we web saytlarynda görse bolýar. Tutuş ýurtda mobil internetiň kesilmegi we bu ýagdaýyň 3 güne çenli uzagy çekmegi soňky ýyllarda ilkinji gezek ýüze çykýar. Türkmenistanyň telekommunikasiýa ministrliginiň bir resmisi Azatlyk radiosyna beren maglumatynda 3 gün dowam eden bökdönçligiň ýurtda 4G internet aragatnaşyk hyzmatyny ýoly goýmak çäresi bilen baglanyşykly dörendigini öňe sürdi. Emma Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň beren soňky maglumatlaryna görä, ýurtda mobil internet hyzmaty henüz hem işläp başlamandyr. Türkmenistanda 1,89 million adam MTS-iň, 3,5 million adam Altynasyryň mobil hyzmatlaryndan peýdalanýar. Hormatly dinleýijiler, täkrardan dinlediňiz. Türkmenistanyň mobil internet bilen bir hatarda line sosial ulgamynyň hem iş togtady. Azatlyk radiosynyň bu ulgamyň ýapylmagy barada çan forumuny gysga wagtda onlarça tesvir gelip gowuşdyk. Kardeşim Merdan Saryp şol tesvirleri, ýagny sosial ulgamyň petiklenmeginiň ilatyň durmuşyna ýetiren täsirlerine nazar aýlady. Bu mesele bilen bagly öz pikirlerini aýdanlaryň tas ählisi diýen ýaly bu soňky gadagyndan garşysyna ýiti nägilelik bildirýärler. Meselem, mekanatly okuyjymyz ilki forumda goýulan soraga jogap berip, soňra da göz göni Türkmen hökümetine ýüzlenip şeýle diýär. Gaty erwe täsir etirdi. Näme sebäpden ýapdylar bu saýty? Türkmenistanda internet umuman işlänok, ýöneköýje bir line işleýärdi. Onu da aýyrdylar. Köp sady şu line-nyň üstü bilen görüp eşidip bilýärdik. Näme üçin ýapýarsyňyz? Açyňda bu saýty. Ýapmaň, gaýrat ediň. Line-nyň petiklenmegine esasan da daşary ýurtlarda okuyan türkmen talipleri öz näraziligini bildirip, Türkmen hökümetinden bu soňky ädiminiň sebäbini düşündirmegini soraýarlar. Bu daşary ýurtda okuyanlara gaty erwe täsir etirdi. 3 günden bäri öý bilen habarlaşyp bilemok. Telefon nomerden jaň etseňem puluňy çydarýaly däl. Hökümet mundan odol Skype petikledi. Öýdäkiler bilen günde gurlaşýardım. Daşary ýurtda okap ýören talipleri näme sebäpden köteýäňiz? Diýip Talip İstanbul lakamly okuyjymyz Türkmen hökümetine ýüzlenýär.
Nur Muhammedowa AG adlı başga bir Türkmenistanly dasary ýurtlarda her kimiň çagyty okuýar. Indi maskalan bilen habarlaşyp bilemok. Hemme yerden bagladylar. Türkmenistanda hökümet halkyny kötäp bilse, başga armany ýok ýaly diýip zerenýär. Yeri gelende bellesek okuyucumuz Kaplan Bay'ın aydысы ýaly Türkmenistanda Facebook, WhatsApp, Skype we Kontakt ýaly sosial ulgamlar uzaldan hökümet tarapyndan petiklenen. Okuyucularımızın tasbarısı diýen ýaly öz tesvirlerinde bir ýurtda internetiň çäklendirilmeginiň ýurda ýyzy testirýändigini nyktaýarlar. Bu we beýleki tesvirler bilen Türkmenistanda elýetirli bolan proxy tilsimler arkaly Azatlyk radiosynyň azathabar.com saýtyna girip tanysmagy dinleýijilerimiziň we okuyucularymyzyň özlerine goýýarys. Kardeşim, Merdan Sariýew dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň açan forumlaryna gatnaşmagy, öz pikirlerinizi, tekliplerinizi, garaýyşlaryňyzy aýtmaga çagyrýarys. Gepler Azatlyk radiosu Hepdeniň jem programmamyzyň dinleýärsiňiz. Goloýda Türkmen wasynyň newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyna partlama boldy. Bu partlama syzyp çykan habarlardan çen tutulsa, zawodda teknik howpsuzlyk çäreleriniň gogşoklugy bilen bagly bolup görünýär. Kardeşim Merdanyň bu hadisa barada taýýarlanan maglumatynyň bir bölegi bilelikde dinläliň. Türkmen wasynyň newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndaky ýag ýangyslar üçin niýetlenen ätiýaslyk çeleginde, ýagny rezerwuarynda partlama boldy. Bu hadisa barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Newit gaz ministrligindäki çeşmesi maglumat berdi. Öz adynyň efirde tutulmagyny islemedik Newit gaz resmisi partlamanyň netijesinde bir aýal maşgalanyň yaralanandygyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň ministrlikdäki çeşmesi toplumyň 9-njy çehynyň laboratoriýasynyň barlykçysyna ýanyk şiketleriň düşendigini we onuň bejerigi üçin Aşgabatda ýollanandygyny gurrun berdi. Ol şiket alan aýal maşgalanyň ýagdaýynyň häzir yaramazlaşman belli bir derejede qadylaşandygyny hem sözüne goşdy. Yeri gelende bellesek toplumdaky partlama barada Türkmenistanyň alternativ habarlary nesiri hem habar beripdi. Onuň öz çeşmelerine salgylanyp beren maglumatyna görä, toplumda işleýän 22 ýaşyndaky barlygy çygyz selekden laboratoriýa keseljerme üçin ýag ýangys nusgasyny almaga baranda aşa gazlylyk sebäpli zerur derňewleri etmän ýzyna gaýdypdyr. Barlygy çygyz bu barada toplumyň degisli ýolbaşçylaryna habar berse-de nusgalaryň hukmanydygyny aýdyp ony ýzyna ugradypdyrlar. Gyzyň rezerwuaryň gapagyny açan pursady hem ýangyn başlanypdyr. Türkmenistanyň alternativ habarlarynyň öz Türkmen wasy şäherindäki çeşmesine salgylanyp berýän maglumatyna görä ýangyna tekniki howpsuzlyk kadylarynyň bozulmagy sebäp bolupdyr. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Newit gaz ministrligindäki çeşmesi partlamanyň netijesinde barlygy çygyzdan başga hiç kime şiketiň ýetmändigini, şeýledi ölüm ýagdaýlarynyň bolmandygyny aýtdy. Newit gaz resmisi deslapka hasaplara görä ýangyn netijesinde 174.610 manat, ýagny $50.000 töweregi möçberinde ziýanyň ýetendigini hem ma'lum etdi. Türkmen wasynyň newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň öz resmiýetlerinden bu partlama degisli jikme-jik maglumat almak başartmady. Türkmenistanyň jogapkar ýolbaşçylary we habar teristleri geçen hepdeniň ahyrynda ýüze çykan bu hadisa barada ýylat köpçüligine hiç hili maglumat bermediler. Emma toplumdaky partlama baradaky maglumatlaryň izi bilen Trend Habar agentligi Türkmenistanyň döwlet habarlar gullugyna salgylanyp Türkmen wasynyň newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynda durly derejedäki ýangynlary söndürmek boýunça planlaşdyrylan çäreleriň geçirilýändigi barada maglumat berdi. Hormatly dinleyijiler, Merdanyň dinlediňiz. Hepdeniň jem programmamyzy dowam etdirýäris. Taryhy diýen hepdeniň ýene bir temasy bolsa Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň bir kem 60 ýaşynyň dolmagy we prezidentiň doglan gününiň ýurt boýunça dawaraly bellenmegi bilen bagly. Ma'lum bolýaly, prezident Berdimuhammedowyň doglan günlerini bir näçe ýyl bäri ýurdun vilayetlerine gezekleşdirilip bellenilýän medeniýet hepdeleriniň soňky günlerine gawat gelýär. Azatlyk radiosynyň prezidentiň doglan gününe gabat okuwçylaryň arzu isleglerini bilmek üçin açan forumuna gysga wagtda onlarça seslenme gelip gowuşdy. Inni şol seslenmeleriň käbirine nazar aýlalyň.
Azatlyk radiosynyň prezident Berdimuhammedowyň dogulun güni münasibetli açan forumuna gatnaşan okujular döwlet eýçiligine resmi metbuatda beýan edilen minnetdarlyk alkyş sözlerinden tapawutlukda başgasy pikirler hem aýdypdyrlar. Mysal üçin özüne Manchester diýen at beren okujymyz haçan işini taşlajak, biz senden ýadadyk, sen ýerini başga bir ýerine ber, sen halky işsiz etdiň, seniň baraladandyňy özüň kelläňde halk barada pikir ýok diýip ýazýar. Emma anonim atly okujymyz arkadagy şöhrat diýipdir. Garyp atly okujymyz bolsa şeýle tesbir galyrypdyr. Ýaşyň udyň bolsun Gurban ul gaýrat edip biziň ýaly garyplara göz aýla, bazara barsaň zatlar gymmat. Satıcıdan sorasan $1 6 manat boldy diýär. Tereden okmy halkyň hal ýagdaýyna diýip garyp atly okujymyz soraýar. Ýöne özüne patriot diýip at beren okujymyz başga pikirde. Ol prezidente jan saglyk, uzak ömür dilemek bilen soňundan onu tanqytlaýanlara ýüzlenýär. Pursatdan peýdalanyp size hem bir dilegim bar. Bu hem öz watanyňyzy tanqytlamaňyzy bet edip günähleриňize tawba edip dogry ýola düşmeňizdir. Türkmen atly okujymyz bolsa prezidentiň dogulun gününde ýurtda giň ýaýranlyk aýdylýan para korrupsiýa meselesini goýar. Hormatly prezidentimiz, döwletimiziň güllä ösmesi üçin gaýrat edip para korrupsiýany ýok ediň. Hassahanalarda döwlet edaralaryny ýolly gaýyşnyklar, aeroportda, hatda türme düşseňem her ýerde para pul isleýärler. Şol para meselesini ýok edip bilseňiz, halkymyz sizden arazy bolar diýip Türkmen atly okujy ýazýar. Şeýle dol ýurtda giňden hususlaşdyrma geçirmäge, aýlyklar köpeltmäge Hatay, Singapur ýaly ýurtlardan görelli almagy, döwlete adalet getirmäge çagyrýar. Hormatly dinleýijiler, bu forumda pikirini aýdan okujular başga da kän we olar özüňiziň okumagyňyza belki de söhbete goşulmaga çagyrýar. Gepler Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, Anun Aşgabatyň Parahat 2 mikroraýonunyň oşan habarlara görä, ol ýerde ýüzläp gojalygyň öý telefonlary işlänok. Munyň üstesinde kabel telewizion ýetken işlemesini bet edipdir. Aşgabatly ýazgy Amanrat Bugaýewiň gysgaça maglumatyny bilelikde dinläriň. 4 günleri öňü 46 bilen başlanýan öý telefonlarynyň orta azap bilen 100 köprä ol ehanym 1-2 drop bir etrafçysynyň 21-nji, 22-nji, 17-nji, 18-nji zaýlaryndaky öý telefonlary ine şolaryň işlemeýänine 4 gün boldy. Çanak antennalarynyň aýrylanyna 5 ýyl boldy. Şondan närim adamlar Türkmen Telekom'un kabel telewizionynyň peýdalanýardylar. Ine öten akşam saat 8'de de gaýok kopýok yerden birdenke 1-2 drop bir etrafçysynyň 21-nji zaýyndaky ähli telewizorlar işlemesini behetdi. Bizaýda kuýun 36 gojalyk gerleşýär. Ine şolaryň hiç birine de Türkmen Telekom'un kabel liniýasyndan ullanýanlar telewizoryny 16-17 saat bäri görüp bilmän oturýarlar. Birinji sebäpden şol kabel telewizionyna gölewçilik edýän gullugy zaň edeninde olaryň berýän jogaplary ay gün aşa soňra telewizyon antenasynyň bir detaly ýanypdyr. Şu detal tapamyzdan soňra 4 jogap berýärler, ýanamáy düşünýärler. Telewizorlaryny görkezmän dronuna 16-17 saat boldy. Hiç bir kwartirada görkezmän. Hormatly dinleýijiler, Amanrat Bugaýew dinlediňiz. Şunun bilen Hepdäniň jem programmamynyň 1-nji bölüminiň soňuna geldik. Onuň dowamyny dünýä türkmenleri gepleşigimiz bar. Men ýoksun Gurban, şu ýerde nowaty Türkiýede kawarçymyz Döwlet Baýhany berip siz bilen hoşlaşýaryn azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleýijiler.